We tekunul jibalu kel ahnil menfuş, We daglar saýylan ýüň ýaly boljak. Fe emma men sekulet mewazinuhu, Emma ol bir adam ike, onuň mizany terazusy agyr gelse, fe huwe fi işetin razyýe, Ol bir ýagşy eýşu-maişetde boljak. We emma men haffet mewazinuhu, Ol bir adam ike, mizany terazusy ýeňil gelse, fe ummuhu hawiýe, Onuň ejesi Hawiýe diýen jähennemdir. We ma edrake ma hiýe, We näme zat bildirdi saňa şol Hawiýäniň nämedigini? Narun hamiýe, bir ýakgyjy otdur. Bu surada Allahy Züljelal öz mukaddes kelamynda kyýamatyň ahwalatyndan habar beripdir musulman doganlar. Kyýamatda boljak waka atla, kyýamatda boljak ahwal atla, inşallah öňde soňra näçe-ha suralarda-da gürrüňi geler, kyýamatyň näçe däne ady bar. Meselem, birisi El-Kari'a, birisi Es-Sa'a, ýa-da Es-Sahha, El-Hakka, ýa-da El-Kyýama. Kyýamatyň ady kän musulman doganlar. Hemmämiziňde öňümizde bar we imanymyz bar zatlar. El-Kari'a, ýüregi lerzä we wahşete goýýan zat. Mel-Kari'a, we näme şol ýüregi lerzä we lagzyşa we lerzä goýýan zat? Oň Hudaýtagala ýene-de güýjürgedip aýdypdyr, Wa ma edrake mel kari'a, Eý, Muhammet, sallallahu aleýhi we sellem, saňa näme zat bildirdi, kim bildirdi kari'anyň nämedigini? Ýüregi lerza goýýan zadyň nämedigini kim bildirdi diýýär. Musulman doganlar, gyýamat Allahy Züljelalyn öz aýdyşyna görä bir zady ki başymyzdan gelse gaty kalbyna gorka düşürip, lerzä düşürip, lagzaja düşürjek. Hatda özi bärde dursun, şo günüň gürrüňine edilende, bähsine edilende-de galyplar titremäne durýar musulman doganlar. El-Kari'a kalby titredýän gün. Pygamberimiziň ol Serwer-u Serdar-y Alem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem şonuň bir uly şagirtleriniň biri Ebu Hureýre razyýallahu taala anh öňde gürrüňini geçip aýdandyrys. Şol bir uzak rowaýaty şol serdardan Pygambermizden aýdypdyr kyýamat borasynda musulman doganlar gowy dykgat ediň bir owadan şirin gürrüňle özde kyýamatda waka boljak. Pygamberimiz aýdypdyr kyýamat gün bolanda öňçäk Hudaý Taala ýer we asmany ýaradanda şonda Ýeri asmany ýaradandan soňram bir ulakan tüýtük ýaradypdyr. Ulakan tüýtük, sur ýaradypdyr. Ony-da Hezreti Israfil aleýhissalamyň eline beripdir. Eý, Israfil perişde, sen şuňa mämur, her haçan şoňa üfle diýsem, şu tüýtügiňi, şu sury çal diýsem çalarsyň diýipdir. Hezreti Israfil aleýhissalam iki dodagy bilen şo tüýtügiň agzynda goýugly diýýär, gözi bilen-de arşa bakyp oty, her wagt ki Allahy Züljelal emr etse çal diýse çaljak. Pygamberimiz Pygamberimizden sorapdyrlar, Wa mas-sur ýa Resulallah, o tüýtük diýýäniň, o sur diýýäniň näjere zat bolýar diýipdir. Onda nurdan ýaradygly aýny-hu şah ýaly diýipdir. Bir sygyryň şahy, heýwanyň şahy näforum bolýar? Bir tarapy inçe, bir tarapy ulukan, aýny-hu bir şumatgy tüýtükle ýalyk, şol ýalyk bir tüýtük diýipdir. Özi-de bir başynyň giňligi ke ardy-s-semawati wal-ardy, aýny-hu ýer-gögüň giňligi ýalyk giňligi bar diýipdir şo tüýtügiň. Ýunfahu fihi selase nefhat. Şo tüýtük külden üç gezek çalynjak musulman doganlar. Üç gezek üflenjek bu-da Israfylyň zady bilen. Äwwelkisi nefhatun lil faza. Ýörite adamlary wehşete goýmak üçin, kalplary lerzä düşürmek üçin, bir gaty gorka düşürmek üçin äwwelin çalma şoň üçin boljak. Adamla jumga güni özde. Halaty atdy, hiç bir gaýgy-gussa ýok, aý kyýamat-da bolar, ýakynlandyr hiç kimiň pikirinde ýok. Tajyrla öz bazarynda, tükançyla öz tükanynda, orakçy, keşawarz öz ýeriniň üstünde. Hiç kimiň aslan kyýamat-da bolar diýip küýüne gelmeýän wagty, Allahy Züljelal emr etjek, Eý, Israfil, çal tüýtügiňi diýjek. Israfil äwwelin gezek tüýtügini çaljak, jumga güni. Şonda daglar özi sarsmana durjak, titremäne durjak, ýer-göm titremäne durjak, bir gaty zelzele geljek. Hemme adamyň kalby gorkmana durjak. Al-Kari'a. Kyýamat gün kalby gorkuda düşürýär diýýäni şy. Hatda näme halatda geljek şo moga. Tezhelu kullu murdi'atin amma erda'at we ted'u kullu zati hamlin hamlaha. Bir gaty gorka düşjek musulman doganlar, gaty wehşet boljak hemme adamlar şumat bärde özümiz gördükdem Bäş rişter zelzele gelende, bir alty, ýedi, heniz bir ona ýetmänkä, adam nagt gijelikde gorka düşýär, wehşete düşýär. Hatda öz ýanyňdaky ýatan ogluň ýatdan çykyp gitýär, gaçmana durýaň. Çykybilseň bir paý, öýden gaçybilseň bir paý. Kyýamat gününe gaty zelzele, gaty gorky şo ses belenine gabat geljek, hatda bir zenanyny ke öz gujagynda öz balasyny emdirip duran oglanyny taşlap gaçmana durjak diýýär. Şu hat, şu forum halat geljek. Tezhelu kullu murdatin amma erda'at. Öz emdirip oturan gujagyndaky balany, öz çagany alyp gidibermez-de, gorkusyndan şony-da äpberip gaçjak diýýär. Şu forum gaty wehşet geljek. We hatda göwreli zenanyna-da öz göwresindäki, öz içindäki çagasyny sept edip-de saklabiljek däl gorkup. We teran nase sukara we ma hum bisukara welakinne azaballahi şedid. Adamla-da hemmejigi bir mest, arak içen ýalak ýöne beýläk-şeýläk ýörtüp ýörjekler, emma ola mest däl, Hudaýyň azaby güýçli diýýär Hudaý Tagala. O günde gaty zelzele geljek, adamlar nirä gitjegini bilmän beýläk-şeýläkden ýaýnap ýörtüp ýörjekler. Bula-ha musulman doganlar beter özümiz görüp ýas bir çagany oklap gitme, zelzele gelende adamlar beýläk şeýläk nirik gaçjagyny bilmän ýörme geň däl, emma yzy beter geň musulman doganlar. We ýejalul wilidane şiba başga bir aýatda bir bäş ýaşan çaga Ýedi ýaşan çaga, musulman doganlar heniz agzyna diş çykmadyk çaga gorkuzlygyndan şeýle wehşete düşüpde bili bükürlip saçy agarjak diýýär musulman doganlar. Heniz bir ýaş idi, täze dişini täzelejek bolýan oglan, bäş ýaşynda, ýedi-sekiz ýaşynda oglan, Garrylykdan hiç zat bolmaz-la, emma şo günüň wehşetinde, şo günüň gorkusynda bili bükürlip, saçy agarjak diýýär. Şu gat wehşet boljak, äwwelki tüýdük çalnanda. Oho, birnäçe wagt adamlar mütehaýýir bolup gezjekler. Näme boldy bi göge, ýere, näme bolýarkam? Birnäçe wagtdan soňra Allahy Züljelal Israfil aleýhissalama aýtjak, Ýene çal tüýtügiňi diýjek. Ikilenji gezek ýene tüýtük çalynjak. Ikilenji gezek çalynanda ýerdäki, asymandaky, gögdäki hemme jandar mowjut bolsa, ölmäne durjaklar, jany çykjak. Guşmy, belki hazendemi? Ýa ynsanmy, jynmy, hatda perişdeler. Hemmejigi däne jan berjekler ikilenji tüýdük çalnanda. Fakat birnäçe perişde diri galjak. Ikilenji tüýtügiň gürrüň musulman doganlar. Ikilenji tüýtük çalnandan soňra hemme ýerdäki göňdäki mowjudat jan berjek. Fakat birnäçe perişdeler diri galjak. Bira hameletul arş, arşy göterip duran bir güýçli perişdeler bolmaly, şola bir-de mukarreb perişdeler, Hezreti Jebraýyl-u, Mikaýyl-u, Israfil-u, Izraýyl aleýhimussalam, şola diri galjaklar. Oňam Hudaý Taala Izraýyly çagyrjak öz ýanyna, jan alýan perişde, melekül mowt, hemmäňiz bilýändirsiňiz. Şumada çenlin bir ähedi ölse, mowjudat ölse, şoň janyny alýan şo Ezraýyl. We kyýamata çenlin şeýle, hatda şo kyýamatda ikilenji tüýtük çalnanda, hemme kişi birden ölende, şoň hemmejiniň janyny Ezraýyl alýar diýýär musulman doganlar. Hatda perişdeleriň janyny Ezraýyl alýar diýýär. Şony çagyrjak, Eý, perişdäm! Meniň mülkümde kim galdy şumat diýjek. Onda, Ýa Rabbi, Ente haýýun lä temut. Bira, Eý bar Hudaýa, Sen Özüň ki hiç moga ölmeýän we hemişe baky galjak Hudaý bir Özüň bar, bir-de birnäçe perişdeleň bar diýipdir, Hameletul Arş we mukarrab perişdeleň. Hudaý Tagala diýipdir, Eý, Ezraýyl, git olaň-da janyny al diýjek. Şondan Barakany Hameletul Arşyň arşyny göterip duran perişdeler ýeke-ýeke janyny alyp çyksa. Hatda Jebraýyl aleýhissalam kim mämury wahydy, oň janyny aljak. Mikaýyl aleýhissalam kim mämury ryzykdy, oň janyny aljak. We hatda Israfil aleýhissalam ki tüýtügiň mämurydy, oň janyny aljak. Ezraýyl hemmesiniň janyny aljak. Oňam ýene Hudaýyň ýanyna Hudaý Tagala diýjek, Eý, Ezraýyl, indi kim galdy meň mulkumda? Ýa Rabbi, ente haýýun la temut, we ene abduke zaif. Eý bar Hudaýa, biraz Sen ke hemişe haýýu kadyr-u tawana we baky, biraz Sen bar we bir-de bende, bir zaif bendäň men bar diýipdir. Onda Hudaý Taala aýtjak, Eý, Ezraýyl! Aýa eşitmediňmi ke, Küllu nefsin zäikatul mewt, her bir zinefes, her bir janly mewjut baýat ölüm diýen zady datmaly diýip eşitmediňmi? Onda hawa, eý bar Hudaýa, onda öz janyňda al diýjek. Indi Ezraýyl, ol bir Ezraýyl ki, Adam aleýhissalamdan bärde her bir mewjut ölse şoň janyny çykaryp beren, We tamamy mukarreb perişdeleň-de janyny alan ol Ezraýyl öz janyny çykarjak bolýar musulman doganlar. Behiştden daşarda, jähennemden-de daşarda, şu beheşt-jähennemiň orta arasynda durup öz janyny almana durjak diýýär Ezraýyl. Aýagyndan janyny alyp başlajak, bilinden geçiberende, Musulman doganlar, Pygamberimiz ýene bir hadysynda aýtýar, Ezraýyl öz ölüminiň ajylygyndan beter şiddeti bolansoň, bir gaty ses bilen gygyrjak diýýär Ezraýyl. Bir gaty ses bilen gygyrjak, eger bir moga, şo moga indi hemme mowjuzat ölügli bolýar, bir moga hemme adamly şo moga bar bolsa, Hemme mowjudatlar şo moga bar bolsa, Ezraýylyň şo sesi bilen hemmejigi öljek diýipdir pygamberimiz. Beter gaty gygyrypdyr. Öz şiddeti, öz ölüminiň ajylygy sebäpli. Oňam aýdypdyr, Eger men bilsedim ki jan çykanda şygat kynçylygy bardygyny bilýän bolsadym, mu'miniň ruhuny, mu'miniň janyny çykaramda mun ýaly gaty şiddetli çykarmardym. Ýuwaşlyk bilen çykarardym diýip aýtjak diýýär. Hulasa, Ezraýyl öz janyny çykarjak, indi bir galjak Allahy Züljelalyň ýeke özi. Şonda Hudaý Taala gygyryp aýtjak, Limenil mulkul ýewm? Ähä, bu gün patyşalyk kimiňki indi? Kim ýer ýüzünde malik? Kim eýe bolupdy? Kim baýar? Hiç kim ýok. Baýer men diýmäne, men malik diýmäne, men bir zadyň eýesi diýmäne hemme zat öldi. Hatda Hudaýtagalanyň jogabyny bermäne, Eý bar Hudaýa, sen malik diýmäne-de adam galmady. Allahy Züljelalyn özi aýtjak, Lillahil wahidil gahhar, Ýeke we bir bolan, gahhar bolan Hudaýtagalaňkydyr bu gün maliklik diýipdän özi aýtjak diýýär. Oho, musulman doganlar, şu gürrüňler Pygamberimiziň mübarek hut öz agzyndan çykan rowaýatlardyr. Hezreti Ebu Hureýre rowaýat edýär. 40 günden soňra, bagyşlaň, 40 günläp asamandan ýere bir porsy, bir goýy suw ýagyn ýagmana durjak diýýär. Goýraga özi porsy suw. 40 günläp ýagmana durjak diýýär. Hemme zadyň ýüzi şo suw bilen doljak. Oho. Şol suw bilen-de Hezreti Adamdan tä ahyryn adama çenlin, tä ahyryn mowjudata çenlin hemmejiniň eti, gany, süňki şo bilen dogrulanjak diýýär. Jan girjek-de, emma jesetde özi dogrulanyberjek şo bilen. Hudaýtagala birnäçe perişdelerine direl diýjek. Mukarreb perişdeler bar, Hamelatul arş bar, arşy göterip duran perişdeler. Bular direljekler. Hezreti Israfile diýjek, sen-de direl. Hezreti Israfil-de direlip baryp tüýtügiň ýanyna barjak. Çal diýdi, indi üçlenji tüýtügi çalmaly. Şonda birnäçe däne perişdeler Dört perişde bir gowy eginbaşlar bilen bir kümüşli, gyzylly gowy eginbaşlar bilen Pygamberimiziň mübarek gabryna barjaklar. Oňam Jebraýyl aleýhissalam-da ýanynda, şondan Kum ýa Muhammet diýip gygyrjak. Eý, Muhammet, eý, Habibim sallallahu aleýhi wesellem tur diýjek. Şonda pygamberimiz birden turjak we nämäňkilik diýjek. Onda kyýamat boldy. Şondan turandan we hany onda ummatym, ummatym näme boldy diýip pygamberimiz turandan şony sorajak. Ol Jebraýyl aleýhissalam buşlajak, Eý pygamber, saňa buşluk bolsun, şumat äwwelin adam ike gabryndan turupdyň sen, heniz hiç kim senden başga gabryndan çykanak diýjek. Şondan Pygamberimiz gabryndan çykakany gelip däne mübarek maňlaýyny ýerde goýup, arşa bakyp-da Hudaýa sežde etmäne durjak. Ta sežde edip ýatjak, taýynki Hudaý Taala, Eý, Pygamber, galdyr kelläňi, men saňa bagyşladym, güzeşt etdim, seni gaty tutmaryn, ummatyňy gaty tutmaryn diýip-däni, Hop, şondan soňra Pygamberimiz maňlaýyny galdyryp, Hudaýtagala Israfile çal indi tüýtügiňi diýjek, üçlenji tüýtük-de çalynjak. Şondan hemme adamlar gabyrlaryndan ýöne çykyp, daşary çykyp-da, hemmejede mutehaýýer, heýran, Wah, nirik gitmeli-ka diýip-däni, şu forum mutehaýýer suratynda gabyrdan çykjak diýýär. Enşallah mundan beýleginiň gürrüňini indiki jeleselerde aýdyp-da eşitdireris, ýöne Magtymguly kakamyz wakany owadan suratynda ýaňky hadysy goşgy edip getiripdir. Gowy, dikgat ediň, eşitdireýliň. Galam titrär ýetimleriniň zaryndan, Joşgun geçer aşyklaryň serinden, Göň ofurlar, daglar sarsar ýerinden, Israfil suruny çalsa gerekdir. Israfil aleýhissalam tüýtügini, suruny çalanda, göňle ýöne ofarylyp-ofarylyp, ýarylyp-ýarylyp gidiberjek, dagla-da ýerinden sarsyp, titräp, sarsyp, derýalar gury ýer, suwlar çekiler, aý-güller tutular, ýyldyzlar döküler, beýik daglar eriýer, ýer-göň ýykylar, ýalňyz Mawlam özi galsa gerekdir. Ajal gelse bende han-u malyndan, El aýyrar il-gün şirin janyndan, Allanyň emrinden, Hak fermanyndan, Ezraýyl öz janyn alsa gerekdir. Ýaňy hadysda geçdik, Ezraýyl aleýhissalam, Melekül-mewt öz janyny aljak. Hakdan gaýry janly haýat galynmaz, Israfil jan tabşyr, sur hem çalynmaz. Tüýtük-de näçe wagta çenli çalynjak däl. 40 gün ýagmyr ýagar, ýer-gögüň bilinmez. ýaňydan gögerip çyksa gerekdir. Bir buka, bir buragy hulla bilen bezärler, altyn-kümüş 70 reňge düzerler, dört perişde direliban gezerler, Muhammet gabryna gelse gerekdir, sallallahu aleýhi we sellem. Seda çykar perişdäniň birinden, Lebbeýk diýer, turar girer ýerinden, Gabyr ýarylar, gum döküler serinden, Waý ummatym diýip gelse gerekdir, Sallallahu aleýhi we sellem. Göňli gaýga düşer mähşer gamyndan, Hany ummatym diýip sorar eminden, Başyn seždä goýar, galmaz zeminden, Gal diýip Hakdan perman gelse gerekdir, Sallallahu aleýhi we sellem. Israfil suruny alar eline, Gözün tiker Kadyr Hakyň ýoluna, Çagyr seda çeker sag-u soluna, Jumla jandar jana gelse gerekdir. Asgyryşyp, asgyryşyp görden çykarlar, Turarlar asmana gözün tikerler, Buýurganyşyp digri daşa bakarlar, 40 gün heýran bolup dursa gerekdir. Bes, bu-da kyýamatyň ahwalatyndan boldy, musulman doganlar. El-Kari'a, ýüregiňi lerzä goýýan, gaty gorkuzýan gün, o-da ke şo kyýamatyň äwwelki tüýdük çalynmasy boldy. Ýöne, dördlenji aýatda musulman doganlar, Ýewme ýekunun-nasu kel-faraşil mebsus. Adamlar pytyran kepelek ýalak boljaklar kyýamatda. Bir-ä äýnegi källigi kepelege meňzetýär, bir-de kepelek ýalyk zeýif boljagy, hulasa geçelim, üçlenjisi-de musulman doganlar. Şumat bir ot ýanyp duran bolsa, bir çyrany ýaksaň, daşynda fakat kepelek aýlanýar, özüni şoň içine oklap-da öldürýär, kepelek, gyýamat gününe aýny huşa boljak diýýär. Pygamberimiz bir mübarek sözi bar, şony eşidende adam gaty gynanýar. Inşallah biz ondan bolmaýlyň. Kale Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Meseli we meselukum kemeseli raculin awkada naran, fejealel jenadibu vel faraşu yakana fiha ve huve yedubbuhunne anha. We ana ahidun bi hujzikum anin nar we entum tuflitune min yedi sallallahu aleýhi we sellem. Kyýamat gününe meniň meselim bilen ummatymyň meseli aýny huşun ýalyk diýýär. Gowy dikkat ediň inşallah şu gürrüňden soňram jelesäni golla ederis. Bir adam bir ody ýakypdyr, bir şem, bir çyrany ýakypdyr. Kepelek gelýär şoň daşynda aýlanjak bolup özüni oda ýakýar. Bu ýakan adam wah şu kepelek meň ýakan oduma düşmesin, şu jan bermesin diýip-de başardygyndan kepelegi däl kowjak bolýar. Emma bu başyndan kowsa o başyndan aýlanyp gelýär. O başyndan kowsa o başyndan aýlanyp gelýär. Kepelek özüni hulasa oda otlajak-da. Kyýamat gününe men menen ummatym nauzubilla aýny huşan ýalyk diýipdir. Men jähennemiň gapysynyň agzynda dur, ummatym özüni gelip kepelek ýaly oduň üstüne oklajak bolýar, men öwre geçýän aňyrdan geçýär, o tarap barsam mundan geçýär. Hatda näme diýipdir, Ene ahidun bi huzzikum, men siziň biliňizden tutýan jähenneme girmäň diýip. We entum tuflitune min ýedi, siz elimden sypyp gaçyp gitýäňiz, ýene oda girýäňiz diýipdir. Nauzubillahi taala min zalik. Bu günäkärleň hakyndadyr, inşallah biziň hakymyzda däldir musulman doganlar. Hemmämiz bir Elham üç kulwallah okaýbereliň. Damla amin. Amin dua edelim. Meridlerin hakkında da dua edelim. Amin. Allahümme amin ya Allah. Amin ya Rabbel alemin. Amin ya Rabbel. Amin ya Allah ya Ilahel Alemin. Bi rahmetike ya Erhamer Rahimin. Muvaffak boluň.